Huda gazab etse her bir insana, günah etmek ona sat boluvir, etyon kesbi bolar ona bahana, zina etmek ona sat boluvir. Şöyle kesiplerden saklasın aman, şol kesipler lanettir bende biguman, şol kesipler piş gitti bilsen şul zaman, günah etmek ona sat boluvir. Şol kesip etyanlar hoşam bolyorlar, etyan işin yenem sevap biliyorlar, yoksam hakkın lanetine galyorlar, günahlar etberet sadır boluvir. Ana şu kesip sana percek. Emma şondan şu 4 kes dedim ha. Biri televizyon dişenten televizyon görmek ve şunu üyüne getirip şona her harici filmleri, haricleri ve Avrupa devletlerin hava amallarını görmek üyün içinde olan şon gözünün alında. Bir mesela telefon ki onu sagir onun elinde de var şüphelendi. O on rakam filmden doğru gelip onu görmek ide olan şaga. Ve bir mesela okumuş mağlaları ki olur ayarların pirleri de nadan ayarların hava zınnan pirin ayarların pirleri olur da ana şolaram katı günah galıyor. Hava iğnenen mesela daktar sahipler var şolar hava bir mahremsi maynet ya ana şol tördün üstünden emma sırf bu haliş bilen 1393 yılın hüyt ayının şuun 9 ekene şuun şunu saft ettim inşallah okumuş mağlaların bilen ve televizyon telefonun üstünden yadan ayındasında aydar onun üstünden. Şöyle bir sırp düzlen şiirin bir daktarların üstünden düzlerim. Şol kesbe etyanlar hoşam bolyorlar, etyan işin yenem sevap biliyorlar, yoksam hakkın lanetine galyorlar, günahlar etberet sadır boluvir. Şu kesben hem cebul lanet. Gerçi daktarlık etmediyen yeri yok tevabede Lokman Hekim emeden ahire. Ona bir rivayette peygamberim de ihtilaf var orta peygamberliğinde. O etmeklik var ve lekin o şeriatın yüzünden. Şeriatın yüzünden mayn etmeli. Şeriatın yüzünden tebabetlik etmeli de. Şeriat ne mediyse şunu kettek mevlalardan, Kur'an'ın, hadislerden görüp eşitmeli. Şunu yüzünden mayn etmeli. Ve şuraka mayn etip bir marı şuna mesul bolyanlarım da. Her kim sersere kayı güğünlüğün edivermeli değil de. Ayal diyenler tanımı setir bir namus onun o dahiri. Onun tesir tapa hem bir uğrat diyen. Hatta sesi hem uğrat, hatta yelpul inmaşlar hem uğrat. Ona garamaklık eldirmekne bir lanet alışın özü bir. Gazabı Huda oldu. Onda da miyanda mehremem yok bolsa da. Mona fikret yan yok iller içinde. Ayallar başta barıp durgunda. İman İslam eğer bar bolsa sende. Hakikat sözlere kail boluvir. Günah çotlan yoklar kette günahni. Zina çotlan yoklar böyle zinani, mehremsiz mayn edip ayal zinani, edyanlar geregin tartıp alıvir. Onda bilir zina tekin kabilir, kim oldu kadimel del de, zinası el zinası, göz zinası, guvun zinası, ayak zinası, yüz zinası, hemmeten bağırdın. Dayı del, doğun del, oğul del, del, şu dakterler de, cebir del, zulüm del, sütem del, zor del, mehrem şer'i siyanında bar del, günah etmek ona sat boluvir. Üyünde maynet yor divala salip, üyünde maynet yor divala salip, fakiri zinde saralıp solip, namusun elinden galyorlar ölip, günah etmek ona sat boluvir. Şonuşa mihman dival tarafta bir mayna hanatmalı, bence de hemen ata dualar şöyle de bolmalı. Eli gelmeden yok bulan, dünyanın cemilede bularda. Osan şöyle de mayna gel demeli, şu ağrı varsan, doğunu varsan, tatı varsan, gözünün alınacak mayna etmeli, sonra malına mölüyor muğala. Senin maşin maynan yok, onun karnını görürün, çıkarırsan karnını ermilersin, onun açı bunu sen ahire. Onda da meram yandımız, üngü akırıp sen harkusu olmazsan ahire. Aklın yok mu, Müslüman demin, sen iman yok mu, sende namus yok mu, senin hilin bir şey yakacak mı sana? Hele git yaral divala çay tarip, hiç kim ona del diyen yok kaytarip, fakir daşarda galyor oy tarip, günah etmek ona sat boluvir. Fakir aşağın bakıp galıyor yerinde dingirgenip. Sorasan Müslüman dekter ağalır,
Günde kesel kette kiçe çağalar, muňa pikreden yok ini ağalar, günah etmek oňa sat bolubir. Merdinlere deyus etti bular. Şu takdirler etti merdinlere deyus. La yedhulul cennete eddeyus diyor Peygamberimiz. Mollanan da alimleran da deyus etti bul. Kette men diyen adamdan deyus boluşu wagt. Man etmene hele şu ýyna gaş iberip göberdi ýanda özi bolmasa. Deyusyňam şahydym bolan ýok onuň. Kellesinde birge şah bolan ýok deyus mana şu rakamlardan bolýar. Şu ärini namahremini ýanyny go iberse şoňmy gepleşdirse şoňmy deyus bolýar näme heleyne. Namasyny namahremini gepleşdirse şoňa razy bolsa ana şol sypaty deyusyň sypaty şol. Ha. Sorasan musulman daktar ağalar, günde kesel kette kiçi çağalar, muňa pikreden yok ini ağalar, günah etmek oňa sat bolubir. Daktar mahrem del Kur'an yüzünden, suwuçýarlar namahremin gözünden, ibratalyň bul adamyň sözünden, günah etmek oňa sat bolubir. Onda mahremdar ekeni man etmeldämi? Daktar etmeldämi? Ýok. Şeriatda bar tebibe barmak. Hawa, ýöne şonu şer'i man etmeli. Şer'i manety näme? Baranam şer'i barmaly, şeriatda barabarlap barmaly özüne. Man etýänem şeriatda barabarlap man etmeli. Mahremi şer'i bolmaklyk şert, zerur ýanda. Aýalyň mahremden çykmaklyk katan, hawa şeriatda dürüst däl. Aýsyn bir adamaga dürüst diýse, ya bir namahremiň aýalyň ýokçany görmeklik dürüst diýse, aýsyn hatda ýüzüni görmekligem. Hawa bir ejnebi daktaryň bir begane daktaryň öz dogany bolmasa, öz hele bolmasa, hawa osa mahremi bolmasa bir ýat adamyň aýalynyň ýüzüne gözlese, şonuň jogaby kıyamatda berip bilmiyor. Şonuň jogabyny. Şonuň ýanynda bolmaly, osan keselemmesenim öz üstüne bir köne çadyr giyip garrymamaýan bolup barmaly. Ve ni sagdyrdy äri jogap bermeli, birine mata çykypdyr, mama çykypdyr, ýere çykypdyr, ýa ýynygypdyr. Ýynygy saňyna hiç man etmek gerekde. Ýynygy maň därsin ber, piş gärsin ber. Ha, içime zadiýa, sen daktar senin maýnaň ýok, sen telewizyon görürüň ýanyk. Näme üçin garny sypajak aşjak onuň? Men göremýän da şundan içindäki kesel, sen näde görjek onuň? Osan şoňa ýaraşy däl bir tejribeň barby. Ýok, bu mene bilem ýokdy. Dürüst bilmäşin maýnaň barby ekeni. Ýalpyldyryp anaňyny görüp durdy, hali şol çegede bir gara bar diýsen. Ora kamyn dal bilen karkoslaryn etýän işinde. Daktar mahrem dal Kur'an yüzünden, suwuçýarlar namahremiň gözünden, ibratalyň bul adamyň sözünden, günah etmek oňa sat bolubir. Ile mes'ul bolýan görüp bilip ýör, hawa bilip oňa razy bolup gülüp ýör, bul nerseler meniň bagrym dilip ýör, günah etmek oňa sat bolubir. Mahrem şer'isiz eýlese maýna, elde gelse daktar endam jaýna, endam jaýna. Yeke bir diwala ekdib öýne, günah etmek oňa sat bolubir. Gününde barlary pilhal tapyşyr, jor gelseler iki tahta, jor gelse tahtalar iki gapyşyr, o dupakda tiz tutaşyp ýapyşyr, günah etmek oňa sat bolubir. Gününde ýoklaram çykar oýtyrlyp, garyn gasyk emjek maýyn edip görlip, çaparket üstünde ýatan soň serlip, günah etmek oňa sat bolubir. Doganlar hallarymyz bimaza boldy, awalky dindarlar muhlislar öldi, daktarlar köpelip şerm haya galdy, günah etmek oňa sat bolubir. Şol telewizyon çykyp, şol daktar köpelip, we şol telefon çykyp, we şol okmuş mollalar çykyp, şerm haya göterilip barýa. Musulman dämisen diýsen, men musulmançylyga dawa eder, ýoksam. Onda sen näme lakada sowtedin gepleşip otedin gün görde, maňa tipa otedin onu äram ýanda ýok, dogana matasam ýok. Sen näme boldyna edere gepem ýok onuň. Şoňa kıýamata näçe jogap aýtjak? Şoňa mesullar şoň üçin mesul da şoň ýylyň ketdileri. Ha, ola özü bilmeli akıllı daktar boljak, işi dowamdarak, işini şo işini haýdajak bolsa, bezi we pul ödejek Kur'an. Ýoksam hiç gaýsa manyň bir habar bir Arabistan ýa Pakistanda bir islam ýurtda bir tähsil edip gelen däl olaryň.